Gowmy jigim, gowmy ýagdaýlaň? Aha. Sen ýaňky jaň eden. Ha, ha, gowy, gowman geldim. Abmeg edeldi içdik-ä. Hawa. Beh. Tamakarda jigim reňki başgaça. O näl başga, o suratdaky ýaly ha. Aý ýok, ak üstünden täze berlipdir bulla. Zawoskoý akdyr agam, arkaýyn görüber. Göräý jigim degen maşyn, mana, ine. Göreli agam. Lastiçkama seret, lastiçkama. Onda nirsi degen muň? Degen. Aý jigim. Näme boldy? Maşyn tanaňok ara. Ha. Degen bolup, bir aý öň degen. Biram yzy, ondagam şeýleräk-de, kän ol ýaly degdi. Eýwa, agam bar ýer degen-ä muň-ow. Kryşasy degen däl-ä jigim. Bolanda bir oglum degräýmeli-dä. Hä, eliňi aýyrsana. Jigim sen düşünmeýän ekeniň maşyna. Sen maşyna düşmeňok jigim seret. Hany içinem görelim. Çalyşmaga dözmeýäň-ow maşyny-ow. Agam gapysana hany. Gapysam aýaklanokmy? Ýapylmaz-da! Içiňde janyň ýok ýaly. Seret! Ine! Ö, döwýär, şeýdip ýapmadymy? Ýapyldy ana. Aýnasyny ýapyp gör. Aýnasy ýapylanok. Aýnasy ýok jigim. Hawa. O nädip durmaly? Aý, men-ä üşän wagtym şarpyljak getirýän maňa. Gapy sösem bar-a, hany ýerine arassaça, täzeçe klýonka bar. Çekip goýaýan. Goýsana klýonka döwürme şu wagt. Hawa agam, at men nädip? Aý indi bar-a jigim, menem bir tüweleme daş-sypatyňa seredeňde bir gowja oglana meňzeýäň däl-ä, ýüregi gowy oglan bor-da sen-aý. Onnoň aý bolýa, gör, başa-baş at men. Näme? Başa-baş at men. Goýsana, başa-baş şomy, seňkä seret, meňkä seret, how. Ä, il ýetip bilenok jigim şu wagt seňe. Reňkine bir maşyn ýetip-ä muňa. Goýsana, how. Näme goý? Hany, duran bir seň maşynyňam bir göreýin. Hany gör ony. Dur-ow, döwýäň! Näme boldy? Öz maşynyňdyr öýtýäňmi? Aç indi. Aç-da-ow. Gapysy eýýäm gowy açyp ýapylanok jigim. Meňki ýa lark-lurk bolsun-da. Bäh! Eý, içä erbedem däl eken, ol Neme? Hä? Aý, bolýa. Göwnüňe ýaradymy? Aý, bolýa. 2000 manat berýän üstüne, boldy? Goýsana how, agam. Baran 2000 manat bormy? Bolýa, 3000 manat berýän jigim. Ýok, how, düş agam, düş, düşsene, düş maşyndan düş. Düş. Tamdyr gazanda ýat diýýä jigimjan. Şu wagt gyzdy söwda. Hawa. Dört! Ýok, dört däl, dört däl, bäş. Agam, bişe Dur. gitse düşäý-dä, düş. Dur, dur. Ha. Garaş. Näme? Näme boldy? Ne jigim? Buna özüň sepiner. Hawa. Buna gelinjiňe berer. Aha. Ne, moh sajaga seňki. Başga? Başga jigim. Ha? Ýene goşsana onuň üstüne. Hana maşyn. Pulam barta çokdy. Ýene üstüne 2000 jigim. Barany 7000 manat üstüne boldy. Maşyn gyzdy şu wagt jigim. Daway. Söwda gyzyp dur. Getir. Bor agam, menden gitsin. Nesip etsin agam. Bor jigim. Sag bol. Nesip etsin. Bar bar. Teşekkürler, teşekkürler jigim. Alýa, Mürçi. Eşitdäňmi Mürçi? Eý, takoý maşyn aldyň o göräýdä. Akça. Gitmeli goýmaly ýeriň bolsa arkaýyn aýdyber durup. Maşyn mesele-dä, bilýäň agam. Ýok, dost, dostum üçin. Egeje, al agam, alsana we açar. Jigim men oýun etmäge wagtym ýok. Ýuwmadyňyzmaý maşyny? Ha? Hany ýaňky moýşik-ow? Näme? Burçy, Ömür şeýle däl-aý. Egeje, burçy. Ýuw diýip gitdim-ä men oňa. Nämäni ýuw diýip? Maşyny. O, oňkam däl ýa maşyn. Murçy! Eşidýäňmi? Murçy! Maşyn gitdi! Ýöredi! Sakaboko! Kidat etdiler! Murçy!